Ady biriň, jany bir. Ady güwälik, sözü dogalyk. Ady ille, ornu tördi. Adyl däl kişiniň aýagy synyk, gözü sokur. Adyl sakçylygy goýun tünnen öwren. Adyň ağa bolsa, iyiliň daýysy bolarsyň. Ağa bilen ininiň okuýaýy başgadyr. Baý öýüniň gyýdynyň sepi şaýy başgadyr. Ağa borç eýlär, nökür harç. Ağanyň ininiň azary bolmaz. Azary bolsa-da beýdary bolmaz. Agaç barly bolsa, başy aşak. Agaç bolan ýerde pudok synar. Agaç egilli, dögüllü, ýigi duýarly, öllü. Agaç garrar, kuş pudogyny bir gonar. Agaç gatysy soku bolar. Agaç iýmişinden belli, adam kılmışından. Agaç miwesinden belli, adam hilesinden. Agaç tutan ýerinden dögülmez. Agaç ýamany gazyk bolar, tokmak yer. Agaç ýatgynyna ýatar, yaman aslyna tartar. Agaç ýok ýerine gamşam agaç. Agaç ýykylsa, paltaly da ılgar, paltasız da. Agacı içinden gurt yer. Agacı ne jüre bolsa, miwesi hem şo jüre. Agacı ýaşlykda bük. Agacyň pahnasy hem özünden öner. Ağa maty ozandan agyllaşymyň aty olsun. Ağa maty hatyn ally, dawany satyn ally. Ağanyň ala gözü, ýeňäniň ajy sözü. Ağarıp öňe de düşme, garalyp soňa da galma. Ağarıp tenim görnenden göýe görüp ýamam görnsin. Ağasy ağanyň gulguduz. Ağasyny görüp ini öser. Biwisini görüp singli. Singli diýmek uyo gyzogyn.